Soňky baranlarymyz çağalaryň gözetmini giňeldiýän, ondanam gowy hasam peýdaly ünsün saklap biläjek ýere gitdik. Ýagny halkara okuw IT merkezine. Ýagny imdat bot. Bu yerde robot, техника, программирование дегишли okuwlar geçirilir. Да, роботы заменят людей, но они не заменят тех людей, которые создают роботов, которые обслуживают роботов, которые программируют роботов. То есть такие люди будут нужны. Поэтому мой изначальный посыл в том, чтобы вы получали те навыки, которые реально в будущем пригодятся. Потому что очень много профессий сейчас искусственный интеллект забирает, роботы забирают, доставщики. Çağalara gowy peýdaly wagt geçirmäne kömek edýändiklerini görkezdiler. Meň pikirimçe bu peýdalygyň sebäbi ingliz tili, rus diliniň gerek bolşýalyk teknologiýany bilmek çağalara geljekde gaty bolup plus mugallimlere gaty mylakatly düşündirip, gowy öwredip, hemme düşünmedik yerlerini görkezip, iznen gaýtaladyp şeýdip birinji robotum dediler, emirji gowy gördüm, ýetip emirji gatna ders berip, saparam gatnasa bolýa 4 ýaşdan alýan ekenler. Hakykatda meýde pöwesem bar, aktyorka zat ýaşlykdan oýnaýady. Kakras şonuň gowy görýän datlary. Ony ýetip borsam, pöwesleri bolsa bir datçyklar çykarmyka diýip umyt edýän şolardan. Egerde size de gyzykly bolan bolsa, ýazylyp bilersiňiz 10 marta çenli ýazylşyk gidip dur. Şu videonun aşağında aktivni bolan iksan agzamada 10% skitka bolýan kupon paýlamakçy, -10% skitka bilen ýazylyp bilersiňiz.